Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 3-nji apreli hepdäniň anyny Pragada studiýada siz bilen men Sehra. Şuň kawarlar günnelik gepleşigimiziň esasy böleginde. İran ve dünyanın en kuvvetli altı yurdu Tehranyň ýadro ulalaşygynyň möhüm parametrleri dogrusyna ulalaşdylar. Gepleşigimiziň başyna bu barada taýýarlan maglumatymyzy Barname-i hasliye İran edame peyda hohad kerd. Birleşen Milletler Uramasının Komitetinde Türkmen resmiyetinin Türkmenistanda gariplik diyen düşünce yok diyen çıkışına sosial ulamlardaki okuyucularımızdan galdıran arayışlarını Türkmenistan'ı gariplik diyen düşüncenin umuman yoktu bilen 100% ulalaşýanyny aýdypdyr. Türkmenistanda piyadalara geçmesi diýerden geçenleri üçün 50 manat jerime tölediler. Bu barada habarçymyzyň taýýarlan raportyny Koşuda düğünlü bolanlygy sebäpli saklanan raýatlaryň polisiýa bölüminde şahsiýeti anyklanyp ve beýleki maglumatlary eşitdirmäsinden şart öňmüdäki ýarym saatyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra bolaryn. Habarlar günnelik gepleşigimize başlamadan öň günüň täzelikleri bilen tanış bolun. İran'ın baş ruhi lideri Ayatollah Ali Hameneýiň maslahatçysy ýurdun ýadro programmasy barada dünýäniň en kuwatly döwletleri bilen baglaşylan çarçuwalyň ulalaşygy berk tanqid etdi. Kayhan adly aşa konservativ neşiriň hem redaktory Huseyn Şariat Madari 3-nji aprelde ýarym resmi Fars habar gullugyna beren maglumatynda İran çapuwa taýýar atyny döwük uýana çalışdy diýip ulalaşygyň İran üçin ýaranmadygyny we onuň ýadro programmasyny aksatjakdygyny aýtdy. 2 aprelde İran ve dünyanın en iri 6 döwleti Tehranyň ýadro ulalaşygynyň möhüm parametrleri dogrusyna ulalaşandyklaryny aýan etdiler. Bu waka Tehranyň köçelerinde dawaryly ýagdaýda bellenildi. Çarçuwalyň ulalaşyk İranyň ýadro programmasynyň gerimini kemeldip, munyň öwedine Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi we Birleşen Milletler Uramasy tarapyndan Tehrana garşy girilen sanksiýalary gowşadyr. İsrail İran'ın ýadro programmasy boýunça dünýäniň en kuwatly 6 ýurdu bilen ulalaşylan Tehranyň çarçuwalyň şertnamasyny ören hoplu uğurdaky ädim diýip häsiýetlendirdi. İsrail'in hökümetiniň medeniýet sözçüsü Mark Regev 3-nji aprelde beren maglumatynda İran'yň şertnamanyň arkasyndaky ýeketäk maksady ýadro ýaraglaryny öndürmekden ibaret diýdi. Bu ulalaşyk İrana diňe gymmatbaha ýadro infrastrukturasyny galdyrman eýsol Tehranyň iň olmandy ýekeji ýadro desgatyny hem ýapmakda şowsuz bolýar diýip Regev belleýär. Aşgabatyň Ertuğrul Gazi mescidiniň imamy juma namazynyň dowamında okan hutbasynda Islam döwleti diýilýänini tanqid edip bu toporyň islamyň düşmanlary tarapyndan döredilendigini hem öňe sürdi. 3 aprelde geçirilen juma namazynyň dowamında türkmen imamy Islam döwleti atly toporyň köklerini aralaşdan olaryň wahabylardan gelip çykýandygyna göz ýetirýärsiň diýdi. Şeýle-de imam käbir adamlaryň gurrun gidýän toporyň ýalňyş ideologiýasynyň we maglumatlarynyň täsirini düşündigini, bu adamlar cemiyetiň içinde hem bardygyny aýtdy. Türkmenistan resmi derejede Islam döwleti atly topor bilen baglykdaky beýanatlar bilen juda seýrek çykyş edýär. Russiýanyň ýolbaşçylygyna garaşsyz döwletleriň arkalaşygy atly gurama agda ýurtlaryň ýokary derejeli diplomatlary öz aralaryna hyzmatdaşlygy artdyrmagyň ýollaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin Gyrgyz paýtagty Bişkekde ýygnandylar. Ermenistanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Russiýanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň daşary işler ministrleri hem de Moldowanyň we Özbekistanyň daşary işler ministrleriniň ornwasarlary hem de Azerbaýjanyň we Ukrainanyň ýürite wekilleri 3 aprelde geçirilen ýygnaga gatnaşdylar. Kırgızstanyň daşary işler ministrligi gurrun gidýän ýurtlaryň resmiýleriniň arasynda geçiriljek gepleşiklerde garaşsyz döwletleriň arkalaşygyny değişli ýurtlaryň serhedindäki krizisi bilelikde çözmek tagallalary maslahat ediljekdigini belledi. Hitaýyň häkimetleri yerli howpsuzlyk gullugynyň öňkü başlygy Zhou Yongkang'y para almakda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda we döwlet sirrini bilgaslaýyn paş etmekde aýpladylar. Hitaýyň döwlete degişli Xinhua habar gullugynyň 3 aprelde beren maglumatyna görä Zhou'nyň sud işi ýurdun demiradygynaky Tianjin şäher suduna geçirilipdir. Geçen ýyl Hitaý Zhou'nyň tutsaw edilendigini we häkimetdäki Kommunist partiýasyndan çykarylandygyny ma'lum edipdi. Onuň para almakdan döwlet sirrini
paş etmeyi çenli bir neçe ayıplamalar bilen ayıplanýandygy ma'lum edilipdi. Zhou prezident Xi Jinping korrupsiýa garşy görüşünde şuny çenli tutsa edilen iň ýokary derejeli Hytaý resmisidir. Qazaqstanyň iň uly şäheri Almatyda 2-nji jahyn urşunyň Sowet gahrymany general Ivan Panfilowyň altygy nämälim hüjümçiler tarapyndan urulyp ýenjildi. 67 ýaşly Aygul Baykamodowa 2 aprel gecesi öz jaýynyň daşyna hüjüm edildi. Tanymal Qazaq kompozitornyň gyzy Baykamodowa özüne garşy edilen hüjümi köpçülikde we internetde beýan eden garaşlar bilen baglaşdyryp hüjümçileriň öz şahsy zatlaryny almandygyny aýdýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýadyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolýaňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň habarlar günnelik gepleşigimize ýetýäs. Ýan habarlardan belläp geçişmede ýaly 2 aprelde Şwitsariýada Iran we dünýäniň iň kuwatly alty ýurdu Tehranyň ýadro ulalaşygynyň möhüm parametrleri dogrusyna ulalaşdylar. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläýän. Iran we dünýäniň iň täsirli alty döwleti Birleşen Ştatlaryň aýdyşyça Iranyň ýadro ýaragyny döretmek üçin ähli ýollary böwetleýän esasy ulalaşyň esasy parametrleri barada ulalaşyga geldiler. Şwitsariýanyň Lozanna şäherinde 8 güniň we 9 gecäniň dowamında geçirilen bir gepleşikleriň ýygyny 2 aprelde oglan edilen bu desapky ulalaşyk Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmeleri girizýär. Muňa direk ýurdun ykdysadyýetine zarba uran we gün batar bilen gatnaşyklary has dartgınlaştıran Birleşen Ştatlaryň Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýalary goşadylýar. Bu Iranyň ýadro programmasynyň daşynda 2-10 ýyllykdan gowrak wagt bäri dowam eden dartgynlykdan soň dünýä ýurtlarynyň çözgüde golaylaşmagyna getirdi. Tehran öz programmasynyň parahatçylyklydygyny aýdypdy. Günbatar hökümetleri we Israil Iranyň ýadro bombasyny döredip bilmeginden howatyrlanma bildirýärler. Iran we dünýäniň iň täsirli alty döwletiniň Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Orsiýanyň, Hytaýyň we Germaniýanyň 30-njy ýyna çenli wagt möhleti ketgitlenen ulalaşygyň detallaryny ulalaşmak we ulalaşygyň gutarnykly görnüşini gazanmak üçin 3 aýlyk wagty bar. 3 aprelde Israýlyň hökümetiniň medeniýet wekili Mark Regev ulalaşygyň aňyrsyndaky ýeketek maksat ýadro ýaragyny döretmekdir we gynansak-da deslapky ulalaşyk bu tagalalar üçin kanun taýdan, halkara kanunlary taýdan esas döredýär diýdi. And unfortunately, this framework lends legitimacy, international legitimacy, to this effort. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň mundan Israýlyň premier ministri bilen telefon arkaly geçiren gepleşiginde Benjamin Netanyahu ulalaşyga garşy çykyş etdi we eslendik ulalaşygyň Iranyň ýadro ýaragyny döretmeginiň öňüni almak üçin ýeterlikli däldigini duýdurdy. Aktamyň maglumatyna görä Obama ulalaşygyň Iranyň ýadro ýaragyna tarap ýollarynyň ählesini kesýän bir karara tarap uly öňe gidişlik bolanlygyny Netanyahu aýdypdyr. Obama 2 aprelde Washingtondan çykyşynda biziň işimiz entek tamamlanmady, ulalaşyk entek baglaşylmady. Häzirden başlap EUnyň aýagyna çenli gepleşik geçirýänler deslapky ulalaşygyň doly durmuşa geçirilmeginiň we beýleki detallaryň ugrunda öz işlerini dowam ettirerler diýdi. Between now and the end of June, the negotiators will continue to work through the details of how this framework will be fully implemented, and those details matter. Şeýle-de Obamanyň ýadro meselesi ugrundaky üstünlikleriň Iranyň terrorizmi we Israýla salýan howplary bilen bagly haladylanmalary goşatmaýandygyny aýdanlygyny Aktam habar berdi. Deslapky ulalaşygyň baglaşylmagy baradaky habar Tehranyň köçelerinde şatlykly dawaralandy. Isna täzelikler agentliginiň maglumatyna görä Daşary işler ministri Muhammad Javad Zarif we onuň resmi topary Lozannadan gaýdyp gelenlerinde olary Mehrabad aeroportunda onlar çadam garşy alypdyr. Jemlenen adamlar Zarifyň we Iranyň ýadro meseleleri boýunça gepleşik alyp baran wekili Abbas Arakçynyň adyny şygar edip goldaw bildirdiler. Emma Iranyň baş ruhanysy Ayatollah Ali Khamenei'niň geňeşçisi Hüseyin Şariat Madari ulalaşygy berk tanqid etdi. Ol Iran çapyga taýýar atyny döwük uýana çalyşdy diýip ýarym resmi Fars habar agentligine aýtdy. 3 aprelde Tehranda medeniýet konferensiýasynda çykyşynda Zarif Iranyň ýadro programmasynyň dowam ettiriljekdigini aýtdy we biziň hiç bir karhanamyz ýapylmaz diýip sözüniň üstüne getirdi. هیچ یک از تأسیسات ما
ta'tir nahwahat. Munun öňü tirasynda Lazana deden çykyşynda Zarif, Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň Irana garşy sanksiýalary giriden rezolýusiýalarynyň deslapky halaşyga laýyklykda ýatyryljakdygyny aýtdy. Emma Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň ýaýradan maglumatynda Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýalarynyň Iranyň öz ýadro programmasy wagtynda bildirilýän aladalanmalar boýunça çäre gören ýagdaýynda ýatyrylyp bilinjekdigi aýdylýar. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistanyň degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetinde Türkmenistandaky maýyplaryň ýagdaýy barada hasabat berenmakaly Türkmen resmisi Türkmenistanda garyplyk diýen düşünjäniň ýokdugyny aýtdy. Сегодня прозвучал вопрос о нищете. Я отмечаю, что такого явления в Туркменистане не существует. Adatlyk radiosu Türkmen resmiýetiniň eden bu beýanaty barada sosial ulamlardaky okuyjylaryň garaşlaryny bilmek üçin Facebook we Kontaktdaky sahypalarynda ýürüte form açdy. Bu forma okuyjylarymyzyň galdyran tesbirleri, garaşlary esasyny kardeşim Ýowşan Anurwanyň berjek maglumatyny dinläliň. Jenewada Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetini mümkinçilik çäkli adamlar boýunça Türkmenistanyň hasabat dinlenenini Daşary işler ministrliginiň wekili ýurtda umuman garyplyk diýen düşünjäniň ýokdugyny aýtdy. Adatlyk radiosu 2 aprelde bu beýanat barada ýürüte forum açyp sosial ulgamlardaky muştoklaryny ýalaşýanymy hawa ýok diýen soraw berdi. Bu sorağa gaýsy wagtda onlar çokujymy seslenip öz pikirlerini aýtdy. Mysal üçin Adatlygyň bu kontakt sahypasynda tesir galdyran okuwçylarymyzdan Adat Oraz Muhammedow Türkmenistanyny garyplyk diýen düşünjäniň umuman ýokdugy bilen 100% ýalaşýanyny aýdypdyr. Emma Adat Rahmankulow atly okuwçymyz bu kontakt sahypamyzda ýok diýip jogap beripdir. Umuman bu soru okuwçylarymyzyň arasynda jedel öredipdir. Garyplyk düşünjesiniň ýoklugy bilen ýalaşýanlar hem ýalaşmaýanlar hem öz pikirlerini gaýyskaça delillendirmäge çalışýarlar. Mysal üçin Jeren Şamhamedow dogrymy aýtsam Hudaýa şükür gedaý göremok. İşläp gazansa bolýar, ýalçylyk gedaý edýär. Meniň pikirimçe her kim öz ykbalyny öz saýlaýar diýip ýazypdyr. Oraz anlaýar bolsa islenlik ýurda her edende Türkmenistanyna garyplyk az. Hawa garyplyk diýen düşünje ýok, ýalaşýan diýipdir. Hozagul durdy bolsa garyplyk bar, gedaýlyk bar. Ýöne biz göremizok diýmek bilen bu ýagdaýy görjegiň Maru welaýatynyň Bayramaly etrawyna awtostansiýanyň töwereklaryna baryp görmegini maslahat berýär. Emma Adat Oraz Muhammedow o liliýan ýerde beýle zadyň ýokdugyny aýdyp munyň hozagulynyň gözüne görünen bolmagynyň ahmarlygyny öňe sürýär. Kolya Ivanova atly okuwçymyz bu kontaktda işsizlik sebäpli bir öýde 3-4 geliniň pasobiýa garaşyp oturmaly bolýanyny aýtsa, diýar atly okuwçymyz Facebookda wagt gidip bir halkdan milletden sorasalar-da Türkmenawat daşowy hasap almaýarlarmy, onda garypçylyk ýokmy siziňçe diýip soraw bilen jogap beripdir. Hudaýar Begliýew bolsa köşkden çykmasan garyplyk bardygyny ýa ýokdugyny görüp bolmajagyny öňe sürýär. Serdar Bäşimowyň pikirine görä bolsa, daşary ýurtlara her edende Türkmenistanyna garyplyk ýok aslynda. Tesir ýazýanlaryň içinde pikirini delillendirmegi, esasly jedele girmegi, çekişmegi ýerine hapa sözler ulanyp erbe-derbet söýünýänler hem bar. Emma okuwçylar şeýle ýagdaýda hem özüni ýitirmän garyplyk ýok diýýäňiz. Emma köp adam daşary ýurtlarda işleýär. Bu baýlykdanmy diýip delilli jedel dowam etdirýärler. Ýöne şol wagtda işsizlik, garyplyk barada aýdylmagyny Türkmenistany garalajak bolmak hökmüne kabul edýänler hem bar. Mysal üçin özüne Alparslan diýip at beren okuwçymyz Türkmenistanyň adyny garalaýanlaryň dikkatyny daşary ýurtda Hudaý saklasyn ölseňiz ýene Türkmenistana getirilip onsoň jaýlanýansyňyz. Şonu unutmaň diýip ýazýar. Süleyman Begenç bolsa biz Türkmenistanyň adyny garalamyzok. Türkmenistan näçe baý bolsa-da öz halkyna seretmese näme peýdasy bolsun diýip ýazýar. Facebookda tesir ýazanlaryň içinde Türkmenistanyň baýlygyny tap, ol baýlygyň ýurtda ýaşaýan adamlaryň hemmesine ömür boýy ýetjegi hakynda pikir aýdýanlar hem, bilim sistemasynda kemçilikler belleýänler hem, iş ýerlerini açmagy teklip edýänler hem bar. Ali Türkmen atly okuwçymyz bolsa iň azyndan paraxorluk ýok diýmedi. Şoňa şükür ediň. Yalan, garyplyk köp bizde. Her döwletde bolşýarlyp adatlygyň sosial ulgamlarda garyplyk düşünjesiniň ýoklugy bilen ýalaşýanymy, hawa ýok diýen sorawyna gyýskaça jogap beripdir.
Kardeşim Yoşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmen resmiýetiniň Türkmenistanda garyplyk diýen düşünje ýok diýen sözler bilen ulalaşýarsyňyzmy? Bu baradaky pikir garaýşlaryňyzy, beýlikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz ýa-da Moskwadaky telefon beýligimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar güneligi gepleşigimizde Lewap vilayatyna deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurda daşardan getirilýän harytlary möçürini çäklendirmegiň, ýurtda öňürilýän önümleriň möçürini artdyrmagyň we içerki önümleriň eksportyny artdyrmagyň ähmiýetini nygtaýarlar. Bu mesele Türkmen hökümetiniň 2 aprelde geçiren maslahatyna ýene-de gozgaly we buurdan işe başlamak tapşyrygy berildi. Ýurtda içerki önümçiligi artdyrmak meselesi resmi derejede gozgalýar, hususan da adyk önümçiliginiň yerli ilatyň üçinçiligi üçin hem yetmezçilik edýänligi aýdylýar. Lewap ýurtda daýhançylygyň iň ösen regiony hasaplanýar. Uzalky ýyllarda bol hasylly ekrançylykda şuňky gün nähil kynçylyklar bar. Kardeşim gözel bu soraw bilen gyzyklanyp Lewapda habarçymyz Osman Haliýew bilen söhbetdeşýärler. Osman ağa, Lewap Türkmenistanyň azyk önümlerini iň köp öndürýän regionlarynyň biri hasaplanýar. Şu vilayatda öndürilýän azyk önümleri yerli ilatyň öz üçinçiligi üçin yeterliklimi? Esasy azyk önümi galla barada Lewapyň öz öndürýän gallasy özüne ýetýär. Soň ikinji bir ýene azyk ekini var, olam şaly. Tübesen ýetişýär özüm Türkmenistanyň şu beýleki vilayatlarında şu Lewapyň tüsüleri üçinediler. Beýleki vilayatlaryň. Sebäbi Lewap vilayatynda 18.000 tonna bolay şaly öndürýär. Soň şu Ahal, Mari, Balkan vilayatlaryndan şu esasan Lewapyň tüsü ýetýär. Sebäbi Daşgolda 10.000 tonna, Lewapda 18.000 tonna da tüsü. Yine bu galla önümleri var arada. Yöne şu mive, gök önümleri var arada. Lewap özünü çinedi nok. Misal için kartoşka daşardır. Yeterliğe İran'ın esasen son Özbekistan'ın yeterliğe soğanam şeyde. Özümüzde öndürüp olayacak önümler ne Lewap'a daşardan getirdiğe. Sonra miveler hem şeyle alma daşardan getirdiğe. Sonra yine bir zadı belirlemeli de şu Lewapda bakça önümleri, bakça ekinleri var. Soňky döwürde şu gaty az ekilýär. Gawun gartygy bilen, kädi bilen goňşy vilayatlar üçinediýär. Lewapy mysal üçin Barpız bilen Mari, soň gawun bilen Daşgoz üçinediýär. Osman ağa, muňa näme sebäp bolýar? Vilayatyň özünde öndürilen önümleriň daşardan getirilmegine näme sebäp bolýar? Esasy sebäbi Lewapda yer resurslary suwarymly, yer resurslary gaty çäkli. Bar ýerlerde gowaça bilen galla ekilýär. Soňky ýyllarda şu hatda miwe getirip duran baglaram bozup, şu gowaça bilen buğday ekýärler-de. Ýene esasy şu. Ozal şu daýhan birleşikleriniň hemmesinde göw ekrançylyk toparlary, ondan meme bakçaçylyk toparlary vardı da şu 100 hektar misal için bakça bir daýhan birleşiginde bir 100-150 hektarın göw önüm ekilýärdi de pomidor, soğan, hıyar, badamcan ýaly önümler balgar bolsa özümizde öndürýärdi. Soňky döwürde şu daýhan birleşiklerinde göw ekrançylyk hem bakçaçylyk toparlary, brigadalary diýilýärdi. Şu ýok edildi. Umuman Lewap vilayatynyň önümleriniň başga ýurtlara da ekidilmegi bilen bagly nähili tejribeler bar. Ozarlar şu Lewap vilayatynyň misal üçin soğandyr, sarımsagy Sibirin köp regionlaryny üçinediýärdi. Tomuz regionlarına şu bärden ýolladlar, soğan, sarımsak ýaly önümleri soň şu alıcılar jemgyýetleriniň ýörite ekspeditorlary şu taýlara şu önümleri alyp gidip onu agaç tagta önümleri bilen çalyşýan gelipdirýärler. Hatda şu men ýadymda şu geçen asyryň 80-nji ýyllarynda Moskwada şu
Türkmenistan'ın Gülağı Gavunu, Levağın Gülağı Gavunu iyi verdiler. Samalyot bilen şu ayratin, her kaysın ayratin bir kutucuğa sarıp yollayadılar. Osman ağa, eksport üçün şol dövrdäki haýsy şertler häzirki wagtda yetmezçilik edýär? Häzirde araçaklar yapıldı, serhetler yapıldı, son gidip gelmeyen kıyın. Eğer şu yol açılsa, katı bir adamlar içinen bir peydalı olacaksa, men bilýän şu samalyotta bärden şu sarımsak bilen soğan alıp gidip Moskwada satıp gelýän söwdegerlerim bardy da daýhanlaryň özleriň gidip satyp gelýär, epesi peýda da görýärler-de. Häzirinde gidip gelmek kıyın. Sonuç için eksport mümkünçilikleri katı çeklendi. Eğer yollar bir şekilde geçmek yengil olsa seyahatlerden son bir şey olaydı Gülağı Gavunu ekmeğe, kökle ekmeğe yer bölüp verseler, dayhanlar bu peyda görüp bilecek de şu önümlerden. Kardeşim Gödölüň Lewapda habarçymyz Osman Halif bilen geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Türkmenistanda piyadalara geçmesiz yerden geçeni üçün 50 manat jerime töledilýänligi habar berilýär. Aşgabatda köçelerde ýörüte bellenen piyada geçelgelerinden geçmedik raýatlaryň polisiýa merkezine alınıp gidilýänligi aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Uranyň berjek ýeňişlik maglumatyny dinläýälis. Aşgabatyň köçelerine şu günler ýollardaky ýörüte bellenen yerlerden däl, bellenmedik yerlerden ýol kesip geçýän piyadalar saklanıp, Ingoloýdaky polisiýa bölümine eltilýär. Bu tertibi ýola goýmak we onuň iş ýüzünde amala aşyrylmagyna gölegçilik etmek üçin gerekli yerlerde ýörüte mikroawtobus polisiýa awtobuslardyr. Köçede düzgünligi bolanlygy sebäpli saklanan raýatlaryň polisiýa bölüminde şahsiýeti anyklanyp, olara 50 manat möçberine jerime salynýar. Käharatda piyadanyň howslarlary hem şol polisiýa bölümine barmaly bolýarlar. Sebäbi hemme kişi dokumentlerini ýanyna götürenok ýa-da ýanyna yeterlik pul bolmaýar. Şonuň üçin howslarlaryň biri baryp jerime puluny ýa-da dokumentlerini etmeli bolýar diýip paýtatyň Parahat 2 mikroraýonynyň ýaşaýjysy Kakajan Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Şol bir wagtda hem bu şäher paýtatyň käbir köçelerini amala aşyrylýar. Esasan merkez köçelerde eli jürlükli polisleri ýygy-ýygydan görmek bolýar. Mysal üçin olar Saparmat Türkmenbaşy, Maltumul prospektleri ýaly protokol we merkez köçelerde durýarlar. Paýtagtda piyadalaryň köçeden geçenlerini düzgünü bolmaklaryna garşy alyp barýan bu şäheriniň gurnulşy ilkinji gedekdir. Muny olan 2013-nji ýylda paýtagtyň köpçülik ýerlerine uly ýollaryň uğurlaryny piyadalar üçin niýetlenen geçelerden geçmedik adamlara jerime salynjakdy bardy, birleşler asyrpdy. Şondan soň aram-aram polisiýa işgärleri düzgünü bolýan piyadalary saklap olary jerime salýardylar. Bu şähere adatça anlyk ise bir aý dowam edýärdi. Soň piyadalary jerime salynmaýardy. Köplenç diňe dillen duýduruş bermek bilen çäklenýärdi. Bu ýagdaý il arasynda bir-birine gapma garşy garaýşlar bar. Adatlyk radiosyň söhbetde şolan käbir paýtagtlar piyadalar üçin niýetlenen geçegeleriň köpsüniň amatly däldigini, olaryň aralarynyň uzakdygyny, şol sebäpden hem adamlaryň ruhsatsız ýerlerde köşeleri kesip geçmeli bolýandyklaryny aýtsalar, polisiýanyň işgärleri howpsuzlyk düzgünleriniň berja edilmegi üçin şeýle şäherlere baş goşmagy mejburdyklaryny görüň berýärler. Soňky döwürde iňmäksi Aşgabaty göleňe tutup aýdanymyzda da ýollaryň enşemesi giňeldilip, olarda yer üstü hem de yer asty piyada geçerleriň enşemesi guruldy. Bu piyada geçerleriň käbirlerine eskalatorlar hem goýuldy. Olaryň häsretiniň genial diwarlary özgörüşli mozaik bilen bedelipdir. Emma käbir geçerlerde eskalatorlar ýok. Esasan hem şu yer asty geçerleri göleňe tutup aýdanymyzda olarda eskalatorlaryň bolmalygy ýaşy bir çeýeten adamlar üçin aýratyn kynçylyk duradýar. Yer asty geçerler üçin ýaşlar nähille bolsa aşağı düşüp çykyp biljek. Ýöne garlar üçin bu ören kyn. Maýyplar barda gurrun edemok diýip özüni Kakajan eptandan paýtatly bu urdan öz pikirini beýan edýär. Häzirki geçmesi ýerden geçýän piyadalara garşy görülen şäherler bardy, resmi metbuatda hiç il maglumat berilmeýär. Şol sebäpden paýtatlaryň köpsi bu şäherden bihabar. Onsoň jerime bilen ýüzbe-ýüz bolmak olar üçin köplenç garaşylmadyk ýagdaý bolýar. Habarçymyz Murat Uranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda geçmesi ýerden geçen piyadalary jerime salmak düzgüni mundan bir näçe wagt öň hem düzgüne girdilipdi. Eýsimiň gaýtadan ýola goýulmagyna näme sebäp boldy? Kardeşim Muhammed Tahir bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmammedow bilen söhbetdeş boldy.
Buradagi ýollaryň bellik edilmedik ýerlerinden geçen ýolagçylary jerime salynıp başlanypdyr diýen habar goýuşdy bize. Jerime salmakmy, şu ýoldan geçmek bilen baglanşykly tertip düzgün ýola goýmakmy, şunyanyk zatlar munun öňem ediljek bolupdy, finansyk edilipdi. Muňun diqqatydan gelinmegine näme sebäp boldy? Bizde şu iş bir watal edilýär, şonlugyna da galýa. Muň bir ähmiýeti onuň peselýär. Beýle bir tertip düzgün ýola goýmak üçin ýürüýte çäre görülmegine bir näme zerurlyk bar? Egerde şäheriň içinde hakykatdan intensiv transport hereketi bar bolsa, bolmany şoň bar ýerine şeýle işin geçirilmegi o zeruriýet, bu wajyp zat. Şeýle iş köçe hereketiniň howpsuzlygyna ul täsir edýär. Emma şol işe çemelilsi bolyn, şuňa işin wajyplygyna ynandyran. Wagtlyň zat hökmüne şoňa garalýar. Nurda diyecek bolan zadım zerurluğun yüze çıkmanın bir sebebi olmalı da adamlar geçelgelere yoldan geçme için kurulan yürüyte geçelgelere üns veren okun, üns vermen geçeceğim ne ayıl oluyor? İlk günlere hemme köçelerde şoňalyk intensiv transport hereketi yok. Onun şoňalyk zeruriyeti yok ýaly bolup durdy adamlar üçin. Üstesine de şol köçeleriň merkezden daşratly ýerleşen köçelerde yol belgileri ar. Olar diňe çatırıklarda bolýar. Özüm svetoforlu çatırıklarda, beýleki çatırıklarda ýogum. Onun adamlar islemese şol düzgünü bozmaly bolýarlar. Sebäbi çatırıga gitmek üçin gaty köp wagt sarf etmeli bolýarlar. Üstesine de ýendi ýanky diýişime ýaly zerur ýerlerinde de şol belgiler ýok. Men şu öz ýanymyzdaky 14-nji mektebiň öňünden geçýän Gribayev köşesi bardy. Gurrun edesim gelýär. Bir ýyl mundan ýanymyzda köprü gurulmagy bilen demir ýoluň üstünden ul köprüň gurulyp başlamagy bilen şol köçäniň hereketi ören köpelli. Emma şol köçäniň üstünden 14-nji mektebe okuwçylaryň barçy gatnaýar. Emma şoňa garamazdan şol köçe ilk remont edilmedi. Şol köçe belgilerim goýulmady, hatda çağalaryň geçýän ýerini aňladýan belgem goýulmady. Diýip bir ýyl geçenden soň şoňalyky belgi goýdurdyk. Emma ahirinde köçedäki çylgylar bolsa ýa-da bir diýip atlanyrlýan belgiler bolýan entegem goýulanok. Bu da çağalar üçin ören howply ýaly döredýär. Öten ýyl bir gyýjagada şutaýda maşin kakdy. Buradagi ýolda kurulan geçelgelerin, yer üstü, yer astı geçelgelerin bir-birliginiň aralygy näçelik? Mesela gaty uzakmy bir-birinden? Gaty uzak. Ene aýdyly Annalip köçesi bar. Şol köçede ilki bilen kurulan ýeri Annalip köçesiniň ýokartynda Mir 2 bilen Mir 4-üň arasynda kurulan geçelgeden başga bir geçelge de ýokdy. Indi häzir kurulýarlar arasy daş. Soňky gurjaklaryň arasynda käýerde 1 kilometr, käýerde 2 kilometr yer bar. Şol yer asty geçelgen öýdi. Üstesine şol geçelgeler intensiv ulanmazlanırda hapa ýagdaýda. Şol yer asty geçelgeleri girip tärit işlerini yerine ýetirýän adamlar bar. Aşgabatyň içinde jemgyýetçilik hajathanalary ýok diýen ýaly. Şolar bolmadyk ýerinde adamlar onuň her hili ýagdaý tapmaly bolýar öz tebiği hajatlaryny yerine ýetirmek üçin. Şuňalda adam bar. Bolýan Nurbedaga beýle maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Kardeşim Muhammed Ahir'in geçiren söhbetleşlerini dinlediniz. Hormatly dinleyijiler, biz şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryndan Türkmenistanda piyadalary geçmesi ýerden geçenlik üçin 50 manat jerime töledilýär. Ýurtda piyadalar üçin ýeterlik şert döredilenmi diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň bu soraga galyran käbir jogaplaryny siziň hem dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta Surayatly okuyjymyz halkdan pul almak üçin her dady diýerler diýip öz araýyşyny galdyrypdyr. Gülnara atly beýle bir okuyjymyz bolsa dogry diýerler ölüm ýetim adalar diýip tesirine belläpdir. Kontaktda Gurbaniyat atly okuyjymyz bolsa elbetde döredilen geçelge bar welin ýöne şol geçelgelerden talaba laýyk geçip bolanok daşar ýurtda piyada geçelgesine geçen badyňa ulaglar durýar. Bizde bolsa tersine geçelgede de biz ulaglary ýol bermeli. Geçelgeden geçjek bolýan welin näme gözüm körmü ulagy göreňokmy diýerler. Soň nireden geçmeli biz? 50 manady adamlary dälle piyadalaryň geçelgelerinden geçirmeýän sürüjilere töletmeli. Sürüjiler adamlary başga geçelge ýok ýerden geçmäge mejbur edýärler. Oňa adamlar günäkär däl. Sürüjiler döwletiň
çıdan geçelgelerini ätheren oklar diýip öz tesirine belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Bu weblarda bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gutarýat. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.